Hemmäge salam. Hawa onda bugünkü dersimizde näme etdiýäs? Dart we Flutter üçin nädip Android Studio'ny install we setup etmeligini size görkezeriz. Egerde sizin kompýuteriňizde eýem Android Studio bar bolsa, onu iň soňky versiýasyny update etmegi ýatdan çykarman we bizi video bilen birlikde izarlan sebäbi size nädip Dart we Flutter packagelaryny nädip Android Studio'ga geçirmeligini görkezeriz. Indi kimde Android Studio ýok bolsa, şu taýda Flutter'ın web saytyndan ýani Android Studio basýar, şo linke täze page alyp gidýär bizi. Berde de download Android Studio üstüne basýar we download edip bolandan soň diňeje etmeli, işiňiz install etmeli. O taýda da kän ütgeşik zady ýok. Wizard install çykandan soň diňeje next etkidiň, özüňiz elbetde okap gidiň nämeler diýendigini ýöne bize hazır Unity video edip görkezmegime kän gerek tugilany okma gady pikir etýän diňeje next edin we soň size Android Studio diýip şular ýalak hoş geldin sahypasy açylar, ýani şul sahypa Android'y. Indi berden biz näme etmeli bolýas? Şul sahypa açylandan soň configure şonuň üstüne basalyň. Ondan soň settings'e gitýäs. Indi Flutter bilen berde plugins'e basýas we Flutter we Dart'ın pluginlerini download etmek üçin browser repositories gitýäs. Berde de diňeje Flutter diýip gözetýäňiz. Diňeje Flutter diýip ýazylan şoň üstüne basyň. Başga hiç ýetgeşik bolmadygy we install etýäs şo taýda. Endi şu taýda biz häzir özümize Flutter'y download etýäs. Accept etýäňiz we ýene de yes diýäs berde de. Berde näme diýäs? Dart'ym pluginlerini alyp ýerdiýär. Hem Flutter'ın hem Dart'ın alýas berde. Endi taýin bolandan soň berde restart Android Studio diýäs. Şular ýazda çykarýaňyz, restart edin. Sebäbi bizlere gerekli zatlaryň indi çykmak üçin restart etmeli bolýas. Indi bolsa ýang üns beren bolsaňyz start a new Flutter project diýär. Şolar ýazda çykandyr, ýang ýokdur bu zat. Eger şonu görýän bolsaňyz, onda bu diýmek size ýam successfully install etdi diýmeniz. Indi siz arkaýyn Flutter'ı ulanyp we Dart ulanyp Android application'lara ýasap bilersiňiz. Indi bundan soň sapakda bolsa size nädip Android emulatory nädip install etmeligini görkezeriz. Ondan soň arkaýyn başlap bilersiz. Ondan soň sapakda görüşýänçek.